diýseň Baba Röwşen, Nirde diýseň Baba Röwşen gel atama ýar mingin indi. Etdiňde bir kylaýsaň jan babam mäkäm gözüň doýumgyn indi. Haý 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 haý. Gaýma diýseň şoňa ýelpeýär, Göz gülmedik ýar jaga elteý. Alty aýlyk ýolga ýelpeý jan atam, Keramatym boý görgün indi. Bazar alsan meni, sen gulum diýip, ýawreý meni satybeý. Müňtylla diýip baha aýdyp, jan atam, sen karzyňdan boý dyngyn babam. Aziz basym saňa guldur, Aziz basym saňa guldur, seniň karzyň ala, aladydy şuldur. Musulmandyr dinim birdir jan atam, sen karzyňdan eý-weý-eý dyngyn indi. Haý, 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 haý. Ýar büseyme ýaňsyraky pulwa peýlap ýawreý her ýan bakybeý. Kellämi boýnuma dakyp jan atam bir udundan eý-weý-eý tutgun babam. Aý Haşem şemşir sorsa adym Haşem şemşir sorsa adym alsaň babam bar nesihatym. Haseýni Hüseýni kilir ýadym jan atam sen karzyňdan eý-weý-eý aýtgyn babam. Ýar ýeşil owal Ýedigleriň sultany, sultany, Ak musulman bol hemmemiz bir bolaly. Ýar ýaraşdyrar sen bilen sizleri, sizleri, Kabul kylgyn hemmemiz bir bolaly. Ýa ozal bilgin ol gudratly Rahmany, A soňra bilgin paýhamberi Hudany, Hudany. Ýar hiç söýmegin ýalan seniň dünýäni, dünýäni, Aý Hudaga hemmämiz gulluk kylaly. Ýar ykrar bolgun Hakyň söýen gulun eý, gulun eý, Aba Bekir, Omar, Osman algaý, algaý eý. Dogry durgun musulmanlyk ýolun eý, ýolun eý, Jennet içre hemme dahyl bolaly. Ak buzugly men etmekdi şefgaty, Möminlere ýagar Hakyň läneti, läneti. Nar iman bolan getir Resul ymmaty, ymmaty, Jennet içre hemme dahyl bolaly. Gel gel Ýar gulak salyň ýürege, Ýardym eziz pajaýym. Beglek osardaşym eý ýitirdim, eý ýitirdim. gardaşym ýitirdim. Ýitirdim. Başa gelmez diýen ýola gelmedim, Döwi şahy bilen döwranlar sürdüm. Işim bitdi bilbil göýän ýoldum, Begler meniň iki agama ýitirdim. Ýitirdim, haraýym. Ow, mähriban bagtyň bolupdyr garyp. Ýaram alaman gel gara, synama çekildi şowlan diýil ýaly. Ýar hoja seýit ahym bagyr bukara, begleri köwek gardaşym ýitirdim. Eý-weý-eý! Müsürde Watanyň hakyň guly men, Başym ýatdy han ýanynda. Adym Hemra Gyzrowşanyň ogly men, Begleri Kyrgoç gardaşym ýitirdim. Ýitirdim. Ha ýitirdim meni, al, çal. Ha. Ha, ha. Ha ýitirdim meni, ha. Ha. Aý serinden duman gitmezmiş, Müňküre bilin baglanan köňlünden güman gitmezmiş gela. Eý, goýna gardaş bolmaz gutdan, Dileg salmaň her namartdan. We täzelinçä goç ýigitden Parh etmez, zyýan ýetmez müze. Ýaz zamany ahyr bolanda ýer gögi suwalandy. We Alladan gaýry ölen ýok ol hepil mekan gitmezmiş. Weý dady. Ah Magtymguly galdym derde, galdym derde. Ad dileg salmaň her namazda Ay kyýamat güni jomanda wah-eý. Ay kyýamat güni merd adama wah-a dowzahdan zyýan ýetmezmiş men ha ýandym aý ýandym aý ýandym aý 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 Ay kyýamat güni jomanda weleý. Way kyýamat güni merd adama weleý dowzah zyýandan zyýan ýetmezmiş men ha ýandym aý ýandym aý ýandym eý aý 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 Lälesin, lälesin, eý, Hasratymy sözlemeýän bolaryn, eý, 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 eý. Abdyllahy elinden gitse eşegin, eşegin, eý, aga eşegin, eşegin, eý. Abdylmyrat dördäne ýar eý, bunlar uşagyn, uşagyn, eý, aga uşagyn, uşagyn, eý. Waý Akmaýa aldyrsa elden köşegin, köşegin, eý, Abbanyň gelip boznuma ýan bolaryn, eý, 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 aý, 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 eý. Ha alsaň elinden alsaň agajyn, agajyn eý, aga agajyn, agajyn eý. Waý ýaman derde galar ýar eý, tapman alajyn, alajyn eý, aga alajyn, alajyn eý. Abdurgüýli duşmana duşan mekejin, mekejin, eý, At jojugynam gizlemeýän bolaryn, eý, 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 aý, eý, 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 eý. Aýralyga adam ogly neýlesin, neýlesin, eý, aga neýlesin, neýlesin, eý. Wah, kim görmändir, bu gün ýar, eý, onuň hilesin, hilesin, eý, aga hilesin, hilesin. Magtymguly haýwan bilýä balasyn, balasyn, eý, Ynsan baryn duzlamaýan bolaryn, eý, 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 aý, eý, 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 eý. Magtymguly haýwan bilýä balasyn, balasyn, eý, Ynsan baryn duzlamaýan bolaryn, eý, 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 eý. Waý atam bilerdi weli, gamgyn imewel. Gam bile bir ýalan bardyr, waý senem jan, waý senem jan, aý, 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 aý senem jan, heý, nem jan, senem jan, eý. Soň maňa beýlem ajy sözler diýmäňler, waý diýmäňler, eý, diýmäňler. Waý, aşyklyga ýel dönmez-ha, bardyr aý senem aý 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 senem A senem aý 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 aý. Guşlarda guş bardyr eti ýa iýilmez. Ak ganatlary ýa suwda perýaý ezilmez, aý ezilmez, heý, aý, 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 aý ezilmez, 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 heý. O takdyrda ýazylsa asla bozulmaz, waý bozulmaz, heý. Bozulmaz, bozulmaz. Ha bozulsa bozulsa zordur, aý senem jaý, aý, aý, aý senem jaý. A senem jaý, aý, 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 aý. Aý ötenleriňem hatyrasynam görmese, görmese, aý, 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 görmese, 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 Waý, ataň ýa seni maňa bermese, men bermese, bermese, bermese. Ay bermese, bermese zordur, ay senem, ay, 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 senem, ay. Ay senem, ay, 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 ay. Ha, ha, ha. Oh, eh, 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 oh, eh, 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 eh. Ay bermese bermese zordur senem can ya senem can ey senem can. Ay aşıklığa yek dönmek hadır ay senem ay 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 senem can. Ay senem ay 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 ay. gelinler bag seýline çykanda 18 uçmanyň hüýri ýagşydyr-eý. Ah, Hudaýym saklasyn ýaman afadan-eý, haraý, haraý, haraý. Ah, Hudaýym saklasyn ýaman afadan, Taňry myhmanyny kowmaň gapydan, Amalsyz molladan, kezzap pohudan, Arwahyň, şeýtanyň piri ýagşydyr-eý. He, at alsaň saýlap al tohumy saýdan-eý, Haraý, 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 haraý. At alsaň saýlap al tohumy saýdan, Çohum iýdim köpdür baýrakly toýdan, Indegsiz gapydan, mymansyz öýden, Imansyz öliniň göri ýagşydyr-eý. Haý, aýdar Magtymguly aňla bu sözden-eý, haraý. Ah, aýdar Magtymguly aňla bu sözden, Çohum iýdim köpdür ol ala gözden, Gezegen aýaldan uýatsyz gyzdan her kimiň özüniň söwer ýary kempiri. Äý ýagşydyr geleý ha. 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 Heý agalar geleý men gohurdy gördüm ýahar ýerinden turdy gördüm men aglaman kim aglasyn ýar göçen ýurdy gördüm we Nermaýa düzde galdy ýeke Töwrizde galdy oglany derman abaryp peltelini gyzda galdy. Ýigit gerek ajap zat, juwan gerek gujakda, Atadan biperzent ogul dogsa kül goýmaýamyş ojakda. Gulagy salsa sary geçi, ekiz gyzlasa üç bolar, Bagşy mundan köp aýdyberse dessan wagtam giç bolar geleý. Hawa. Bazar dessan aýdybersek bolýarmy? Wagt şu. Ýaňy bir ýol aýtdy diýme. Al onda men Ýusup beg, Ahmet beg diýen dessany bilýän, Arap daman diýen dessany bilýän, Helala garyp dessan diýen dessanam bilýän, Harmandar diýen dessanam bilýän. Hany? Bolýarmy? Harmana diýen biri. Bolýar, bolýar. Özümem şony aýtjak bolup otyryn. Al gadymy rowaýatlar şeýle rowaýat kylypdyrlar. Rum ilinde Arslanbaý diýeniň bir baý bar ekeni. Munuň genji, gazynasy, maly, dünýäsi ýedi patyşasyň gazynasy ýaly gazynasy bar eken. Emma munuň bir oguldan, gyzdan munuň bir zürýady ýok eken. Her günden bir gün, aýdan aý, günden aýdan aý geçip, günden gün geçip munuň bir gyzy boldy. Obanyň gelinlerini, gyzlaryny, kempirlerini çagyryp, He, şuňa bir at goýuň, ha, at goýuň, at goýuň, ha, at goýuň. Biri Gyzylgül bolsun, biri Sarygül bolsun, biri Akgül bolsun, biri Gökgül bolsun, biri Güljahan bolsun, biri Jahangül bolsun. Her haýsy bir zat diýdi. Oturanlaryň biri aýtdy, How, ýigitler, her kim agzyna gelenini samrap oturmasyn, munuň atasynam çagyryň. Munuň bir oguldan gyzdan bir zürýadym bolsa diýip bir dileg edip ýördi. Bir gowy niýetlän özüniň bir gowy ady bardyr. Äý, Arslanbaýy adam iberip getirdiler. Ynha, Arslanbaý gelse bir ak sülük ýaly owadan naçar oglan dünýä ýüzüne gelen eken. Elini alyp, maňlaýyna dokguz gezek togap edip, Bi hemme zadyň harmany bolsun, munuň ady Gülharman bolsun diýdi. Hä, boldy-ha, boldy, boldy-ha, boldy. Gülharman jam bolup galyberdi muň ady. Äý, bu gyzy näme, üç ýaşynam barandan soň enekä tabşyrdylar, ýedi ýaşyndan soň mekdebe berdiler. On dört ýaşyna barandan soň näme, iýmekden, içmekden, geýmekden gysylmadyk gyz balyk ýaly semräp, gözüni balkyldadyp, telpekli görse pallap, Äbi özünden özi bitakat bolýan boldy bu gyzyň. Äbi on dört ýaşyna baranda munuň göwresi uly adamlaň göwresi ýaly boldumy? Hem mekdepden gaýdanda, gelende özünden ulakanlar urup, kimsiniň aýagyny döwüp, kimsiniň elini döwüp, kimsiniň gözüni çykaryp şolar ýaly bir bitertip gyz boldy. Häý, diýä bir adyna mynasyp gyz bolmady, biraz bir bir dälepäýik bu gyz. Munuň adyny üýtgeşdireýliň muny diýdi. Munuň ady Harmandäli bolsun diýdi. Häý, il agzy keramat diýşi ýaly munuň ady Harmandäli bolup galyberdi. Hawa. Äý, munuň Arslanbaý diýenleri munuň ogularyny saklany bolmady. Her bir her bir baýlardan, her bir her bir kethudalardan, Her bir her bir paşalardan gyzyňy maňa ber, hä maňa ber, maňa ber, hä maňa ber sawçylyk gelmäge eleşdi. Bir günden bir gün Arslanbaý diýenler eltisini ýanyna çagyp how eltişa, al gyzymyz ýetişen ekeni bilmän ekenik, muny birine bersek, al çoganly etsek, ata-enäniň borjy, biriniň eli degjekmi, dili degjekmi, gyzyňy çagyrtsaň, äý adam iberip Harmandälini äketdiler, al oglum seni birine berseň, Ýa özüň bir göwnüşip ýöreniň bolsa, hat alşyp ýöreniň bolsa, oglum aýtsaň diýdi. Nähili bolýa? Harmandäli aýt, häý, ata diýdi, men bu gezip ýören salpaýaklara-ha ýar bolubilmeýän men diýdi. A sen nähili adama ýar bolýaň? Al meni aýdanda-ha ýeňse, al göreşende-de ýagyrnymy ýere degirse ine şoňa ýar bolubilýän. Ha oglum ol men nirden tapaýyn? Iliň elinden, dilinden, gözünden çekinmeseň, 360 kenizek berseň, on sekiz tanap meýdana her hili güllerden ekdirseň, orta arasyna bir köşk saldyryp berseň ýary özüm tapýan. Üç ýylda aýtşaly diýip berdi. Hawa. Aý, ýaşyny hasaplap otursa, ýaşy on ýediden on sekize garan eken. Aý, kenizekleriň içinde näme, 360 kenizegi her gaýsyny ugratdy bazar güni, sen o ýana habar et, sen bu ýana habar et. Kimde-kim Rum ilinde Arslanbaý diýeniniň gyzy Harmandälini aýdyşsa, ýeňse, göreşende ýyksa, şoňa durmuşa çykjakmyşyn diýip, uly ile jar üstüne jar çekdirip ugradyberberdi. Häý, galyň bir diýarym toýlarda näme bagşylar tapylmany ýören bagşylar gelip näme kyýamat namadan Magtymgulyň gazallaryna Babur-Röwşen görünmän ýatan gazallaryndan aýdagada bir hez edeýin diýip gelip harman älbini aýtşy özündenem üsgüril çykaýýa. Häý, ýeňende kellesini alýan ekeni. Bir diýarym galyň toýlarda näme pälwan tapylmany gylaw alyp ýören pälwanlar Aýaly ölüp dul galan gyrkma aksakgallar gelip, Dymp, näý, ýaşymyň soňunda bir hez edeýin. Şuň dyzyny ýere degrägede diýip, gelip, Harmandäli bilen ennamlyja tertipilje, gowja tutany, muny bir ýykaýan ekenmi, sag-aman öýüne barýar ediberýän eken. O ýerinden bu ýerinden tutganaklap, oýnaklap, patanaklap tutany, muny bir ýykaýan ekeni, bi bir hepdeden soň enesini-atasyny tanyp başlar ekeni. Munuň bir üçünji bir ýykyşy bar, kyýamat magşaryna tel tyrk ketjek gümany ýok. Üçünjini gatyrak ýykaýan eken. Şo barany öldürip dur, barany öldürip dur, düşdi uly il, uly ile jariýe adam gelmesi galdy muňa. Ýurdunda Saňsar mama diýen bir kempir bar eken, bir ýer teýinde 40 ýyl okap jadygöýlük mertebesine barýan eken. Özünden başga adamy kempir näme sypata öwren diýse öwürýän eken doga-jady bilen. Häý, bir şapbat ýaly kagyz bilen bir ilçiň eline berip iberdi, habar berdi. Ilçem pes köçe, rast köçe diýip gaýdyp, at aýagyndan bikar bolup, Aý, kempir çatmadan tapyp aldy-da. O wagty näme, çarh egriler eken çatmada. Kempir çatmanyň düýbünde çarh egrip, öz keýpi bilen özi bolup oturan eken. Ýaňky ilçi baryp, kempiri görüp, aňkazaş galyberdi. Bu kempiri taryp etsek, munuň gulaklar sazan, injikler sözen, iki dyzy eňeginden ozan, keple-keple ýokarky dodagy, aşaky dodagy ezen kempiriň gyr döwregem ala tozan ýaňky. Aý, haty goltugyp, goltugyndan çykaryp berdi, o wagtyň kempirlerine çenli sowatly eken. Haty gözüne tutyp, Haý, oglum diýdi. Derrew olar ýaly bolsa, mineýin adyňa diýip, ýaňky ilçiň aldyna galyp boldy. Geldi harmandäliň ýanyna. Atdan göterip aldy harmandäli. At! Bibim Mamajan maňa ýar barmy ýa men ýalançydan ýeke ötmeli. Oglum howlukma. Bir çaý çilim edeli edineli. Aý kempir janyň bedessur garnyny doýurdy kempir jan şol garny doýandan soň bir bir horjundan bir iki kitaby alyp iki kitabyň bir sahypasyna bu tomuna gelende kempir sakga duruberdi. Al oglum saňa ýar tapdym. Wah Mamajan dilleriňe guwan. Emma muny muny aýtmana bildiň muny habar alyp gelmäni, duşurmany oňarsaň has gowy şaşa boljak oň diýdi. Äý, aýtmany bilen adam habar alyp gelmänem oňaryryn diýdi, mamaň çaý-pürüni köpräk berseň äkelärin ony diýdi. Etse edeni etmese-de bir dem ursam aşşykal jüýme salyp gaýdybirin ony diýdi, kempir aýtdy. Harman ýaly sanaman kempiriň etende üç şeňňel teňňäni taşlady. Kempiriň özi alypsataryň özi ýaly boluber teňňäni gör. Hawa. Oglum men diýdi, kempir bolsam özüm şu wagt senden kem göremak diýdi. Öz üsti-başlaryňdan bir meni bir geýindir. Bir kempirjany harmandäli özüniň geýiminden, gejiminden bir geýindirdi, ýüzüne gözlemeseň bir perizadyň bar-da. Çek kempirjan ak ýüzlerine hal basyp, aşaky dodagynam bal basyp, Bir gyldan bezenip, altyn soň kümüşe batyp, ýer minnetdar bolsaň basaýyn, o bolmasa basmaýyn diýip, hawa, çet dagy diren ýaly towsanaklap, yşgalaklap Harmandäliň ýanyna geldi. Oglum, men diýdi, eýle-beýle köýlege ýaramaýan oglum. Maňa raz ataň suw çaýkandan ýorgasynam berdiň-aý, kempir, ýaman gylyjaňlap pent berdiň-aý. Şu näme-de bolsa hyzmat bitirinçäň seň aýdanyňy edeýin. Aý, kempirjan ata mindirdi. Kempirjan gaýdyberdi, arwah atlanan ýaly bolupdy. Indi habar Kereguldan eşdelim. Keregul Nyşagurdan gelip, Agynül perizadyň ýanyna. 40 ýigidem bähride oturan eken. Şol wagtynda aýnadan bir atly geçen ýaly boldy. Keregly syçrap meýdana çyksa, ynha, aty özüne mynasyp, özi atyna mynasyp atyň üstünde bir perizat otyrda. Yrsmyň, jynsmyň, adamzatmyň, perizatmyň, nämesiň sen diý. Äý, ynsam däl, jynsam däl, adamzatdyryn, perizatdyryn, perizat bolsam özüm perizatdan kem görýän däldirin men diýdi. Hany ýüzüňdäki dokuz gat perejäňi aýyr, seniň erkekdigiňi, naçardygyňy, garrydygyňy, ýigitdigiňi bir bileýin. Kempirde utanç barmy dokuz gat perejäni ýüzünden syryp iberdi, haram bolsun saçynyň içinde bir gara gyl bolsa. Bä, bu kempiriň munuň ýüzi gözlerini taryp etsek munuň maňlaýlarynyň ýygyrçygy maýdajak gyşyk çekilen bir käşir joýa bolman joňa meňzeýär. Bokurdaklarynyň damaryny alyp peşananyň bassyrmasy ýaly. Aşakda bir dişi galan eken, ýokarda bir dişi galan eken, gülen wagty alaňyrdy ýadyňa düşürýär. Gözleri bolsa bir çölde, gumda bir keýik gulan awlap ýören bir dälhüwi diýen bir guş bolmaýamy şoňa meňzeýär. Emma kempirjan seni gündiz daw görenim gowy bolar eken, gije daw görenimde ýüregim ýarybam öljek eken. Şol wagtynda kempir Keroglyny dogalamakçy boldy. Megerem bolsaň jadygöý dogagöý aýýar kempirsiň sen. Seniň diliňi tapmasam men men meni nägüllere salarsyň diýip emma kempirjan şu öz aýagyň bilen özüňem geläne ekeniň. Şu irde-giçde bir saňa bir sataşybilmän ýördüm kempirjan şu gitmäkäň her çekmäňden bir jüp bir jüp posa bersem diýdi Kerogly kempire. Aý kempir aýtdy men bersem senem berermiň diýdi. Kerogly aýtdy kempirden posa alsam muňa-da posa bersem A kempiriň ogşan ýeri soň kesip taşlamasaň-a derde ýaramaz beý. Aý bolýa kempir jan näme alsaň alarsyň nadik. Kerogly kempiriň ýanyna baryp boýnuna saldy goluny aýagyna arjagyny çildirmän kempir alyp ugraberdi ilerligini liňkildedip. Çök kempirem ýykylmaýjak bolýa nätseňem erk adam. Şu kempiri bir ýapyň ýüzüne gaňyra gady basyp, kempiriň her çekgesinden bir çüp pos aldy, gaňyl turuzandan kem bolmady. Kempiriň endamy sogan ekeni. Görse, kempirem agzyny uzadyp gelýär, Keregul ýatan ýerinde gygyryp, Haý, kempir jan, meni ogşama-a! Aý, bir hepdeden bäri agzymdan babasil diýen kesel döredi, ogşama, saňa ýokar o diýdi. Şundan özüm gutulsam, ýagşy bolsam, bejersem özüm ogşadyp giderin. Aý, ýogsa iberdi-ow kempir. Hany indi sen haçan gelersiň? Bararsyň. Aý, birigün çäş wagty, çäş wagty bararyn diýdi. Aý, kempirden, kempir Kereguldan aljak engamlaryny aldy. Geldi Agynüz perizadyň ýanyna. Kim eken o? Aý, bir perizat. Bir perizatdan bize habar gelipdir, salam gelipdir. Diýip, Keregula Agynüz perizada garap, bäş gün haýdar görüp näme diýerka? Allaga salamym ýar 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 eşitgin dadym Bize söwer ýardan salam gelipdir eý eý habar gelap aleý Öte bilmen aleý dagyň garyndan Ak ýüzüne goşa eý goşa halyndan Arslan maýyň gyzy eý harman däliden Bize däli gyzdan salam gelipdir eý habar gelap eý. Ýar men gidemem gitmegime güman ýok bu ýollarda ýagşylyk bar ýaman ýok aý gülüm söwdügim eý. Rumynyň soňy ýar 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 kimin jenan ýok. Bile şol jenandan habar gelipdir eý salam gelap aleý. Keroglynyň özi eý gelsin diýipdir gelip meni özi alsyn diýipdir. Ýeňip bilse döwran eý sürsün diýipdir. Bize şol jenandan habar gelipdir eý salam gelap aleý. Bu bolanyny tamam edenden soň emma aňy hem perizat. Bize dünýäden nähili ýagşy habar, nähili ýaman habar bolsa bu dyrnagyna seretse telewizorda gören ýaly görüp otyryn ekeni. Emma Keregulaga gideniňem ýagşy, baranyňam ýagşy, bu Harmandäli diýeniň bir ganhor gyzydyr. 360 bagşy pälwan bardy, köbüsini öldürdi, ölmedigine maýyp etdi. Emma meň diýenmezseň-ä-ha, gitme. Eger gitjegem bolsaň, Şähribotan ýurdunda Aşyk Aýdyň pir diýen bir uly pir bar. Şoň bir aý 40 gün hyzmatynda bolup, rahat eliňi kezek edip, saçyňy sübse edip, haýyr-patasyny, dogasyny alyp gitseň-ä, aýdyşsaň-a diliňe dil zowam bor. Göreşseňem biliňe kuwwat bor, şondan rugsatsyz hiç ýaňa gitme diýip, Agynül perizat Kerogla öwüt-nesihat berip, kerep ýerden tymsalyk elip, bäş günde höýder görmek näme diýen saz. nesihatym gitme Kerogly, Kerogly, eý-weý-eý, Begogly. Pälwan eýleme halyma garaşmaz-a garaşmaz, Har nesihatym gitme Kerogly, eý, nädeýin. Aý etmäň etsem şäri bossan baryp gideý. Hak ýadyňy gursagyňa goýup git, goýup git, eý-weý-eý, goýup gideý. Aşyk Aýdyň pirden rugsat alyp gide, alyp git, ondan rugsatsyz bolma beg ogly, nädeýin. Aga ýüzüňi gitmedi zar eder, Haramyny goçyny hor eder, hor eder, eý-weý-eý, hor eder. Ýykaýyn bir giňde hamy dar eder, dar eder, Har nesihatym barmy döwli-eý, nädeýin. Aý, haramyny goç ýigidi hor edereýin, har nesihatym gitme. Her ogly Ha, ha, ha. Ah, sevdigim, eý oý sevdigim, ah, eý, pelek. Bozuldy tamam edenden soň Kerogly aýtdy, Oho! Bu adamyň duşmany bolmaýa, aýalynam başga duşman bolýa diýip eşitdim, dym dogry geldi, bahylla adam bu. Heý bir perizatdan habar gelerde men gidibilmän durubilýänmi? Aý, özüňe belli Agnyl perizadyň aýdanlaryny makul bil diýene. Äý, Kerogly aga, ygtyýaryň näme bolsaň şo bol. O meň diýenmezseň-ä gitme. Kerogly aýtdy, Näme-de bolsa şu kempiriň aýdanyndan bir edip göreýin. Diýip, Kerogly gyz aty zerseň-zeberseň eýerläp, külli esbamyny zer-zerreçden jüp, aýpalta, tylla, deser, jöwher guldy ýanbaşdan asyp, pyçagy ýanbaşdan asyp, Kerogly nirdesin Şähribossan Aşyr Aýdyň piriň ýurtdy gaýdyberdi. O zamanda ýol bilen, bir zamanda dil bilen sürhä-sür bar-habar, Gyza çowuny bir ýöriş tapdy, öňka-soňka many bolmady. Ýeriň tanapyny külterläp arkasyna atmaga gaýnaşdy. Kerogly günem batdy. Çarwatan ýurduň bärýan çetinde Kerogly bir baýyň öýüne düşdi. Baý Keroglynyň atyny, ýaragyny, murtuny, üsti-başyny görüp, Oho, bir ýurduň hany-soltany bolmasyn, bir ýurduň bir wezir-wekili bolmasyn, ertek günde bizi uýatly edip ýörmesin diýip Keroglyny atdan göterip alyp, Kerogla daň atynja hyzmat ediberdi. Daňam bir ýandan atdy, baý Keroglynyň ýanyna gelip, How, ýagşy ýigit! Daň atandan gün batynja getiren zatlarymy atyp otyrdyň, hiý garnyň doýry bilmedim-le men seň diýdi. Nirden gelip, nirä barýaň, adyň näme, käriň näme? Häý, adyma öwşen diýerler baýaga, şu wagta çenli belli bir edip ýören kärim-ä ýok meň diýip. Şu ýaman iş barka ýagşy işiň ýanyna ömür baramok şu ýaşyma çenli. Näme indem ýaşam bir çene barypdyr şu ýanda bir has uly pir bar diýe şoň elimi sübse edip, saçymy sübse edip, elim kesew edip ras piriň haýyr-dogasyny alyp şoňa sowuk bolmaga barýan baý, emma inim gaty gowy, gaty gowy. Gaty gowy bolýan bolsa baý üsti-başymyň gowularyny, ýaraglarymy, atymy saňa taşlap gitjek baý gyz atym şundan horlanmasyn. Emma horlanyny bilasam senem-ä şu ýurtda diri goýulman hyýalyňa gelmesin. Sanaman baýyň etegine bäş ýeňňel teňňäni taşlady Kerogly sanaman. Äý, baýyň gözi teňňäni görüp, alyp-sataryň gözi ýaly boluberdi gözi. Äý, Kerogly köneräk üsti-başlaryny çykaryp, täzeräk üsti-başlaryny horjuna salyp, horjunyň agzyny gözüp, baýa tabşyryp, gaýdyberdi. Çalt gelişlerine Kerogly birnäçe gassaplaryň üstünden düşdi. Gassaplaryň biri goýun, biri sygyr, biri ýylky, biri düýe her haýsy bir mal soýup duran eken. Gassaplaň ýanyna bary, Kerogul salam berip duruber, sen üýtgeşigräk görüp, How, han ogul, nirä barýaň? Aşyk Aýdyň piriňkä barýan, näme diýip barýaň? Sag bolmaga, yzyňa gaýdyber, diýdi. A näme diýip yzyma gaýtmaly men? Aý, sataşanym şeýle bor durma aýtmeňmi, diýdi. A näme yzyma gaýtmaly men? Hiliň bozuk, diýdi. A hilimiň nämesi bar? Aý, bozuk diýende bozuk-da Hanagul diýdi. Bi murtuň bilen, bi gaşyň, ýüzi-gözüň, telpegiň bilen günde bir otuzkyrk, otuzkyrk adam başyna ýeteýin diýip dur Hanagul. Sowy boljak bolsaň başyňda gyzyl kermen, aýagyňda köwüş-messi, egniňde salar don, murty ýok, sakgalam guşaklyga düşýä, sende hiç haýsy ýok Hanagul diýdi. Bä, gassaplar maňa ýaman söwdany buýurdyňyz-aý, çig ussaçylykdan habarym bar, sowy-telpegi özüm bilýän. Biň soýup duran goýnuňyň derisinden Hudaýýoluna aýdan deriňiz bar bolsa, halan deriňi al. Bäş goýnuň derisini aldy, gassaplaryna idil zat çüýem muňa. Hawa, bäş goýnuň derisini alyp, aýak jaýyny, baş jaýyny kesek edip, dörtüni tegeläp oturdy, birinem depesine ýamady, kellesine geýdi, götüniň üstünde ýazylyp ýaty, iki gaşdan uzynrak. Maňlaýdan seretseň ak telpek, bu ýandan seretseň gök telpek, bu ýandan seretseň gara telpek, jeňsesinden seretseň gyzyl telpek. Gelişdimäý gassaplar diýdi. Gelşende-de galan ömrüňe kyýamatda-da adam yzyny düşmez ýaly boldy. Äý bir gassaplaryň masgarabaz oýunçyrak ýigitdigini gör, haw, ýagşy ýigit çarwa çemen diýenleri, ýekeýliň iti diýenleri ýamanrak bolýa. Eliňe bir taýak-saýak-da gözläp gidewer, han ogul. Kereglyňam ýadynda bardy, bir ýeke ýerde oturyp, bir aksakgal, bir eýwan-seýwan, mal-etek, pal-etek salsam, bir gaş-terek bolmazmyka diýip, umyt bilen bir deregi ýere sanjyp, eşekden-maldan gorap, güýbüne, düýbüne günde üç bedre suw guýup, arabaň aşyndan ýogynrak deregiň boýagam 40 metr dagy bolan eken. Ýanyna baryp, bir çetde damar-samar gohuryp eline geldi. Çet damarlaryny pudaşdyryp, kesekiräk ýelbarda urup geçiberdi. Heý, adam satyp sorajak ol adam ýollatmazlar a muňa. Bu eşde oturan aksakgal ýüwrüp içeri giräýe biýe adam-a däl-aýtdy diýip. Çök Kerogly barýan ýerinde taýaga böküp barýa aýdyma gygyryp jylly ýaly Aşyk Aýdyň pirem peşin namaz okyp ras metjidiň agzyna çykyp tesbi sanap oturan eken. Keroglynyň gelýänini görüp o-ho biýe adam-a däl-aýtdy. Meň metjidime bular ýaly zat gelmezek bor diýip, tesbi-tesbini goýup pirem ýüwrüp içeri girdi. Äý, Kerogly gapyň agzyna baryp, oýlanyp pikirlendi, Alla janym, men şundan bir sowal sorap göreýin. Sowalyma jogap berse-ha, ennamja bolsa bolaý. Sowalyma jogap bermese, pirem azara galmasyn, menem azara galmaýyn diýip, gapyň agzynda duran ýerini Hakdan inen bäş närsäniň ozal-başy seri näme? Dördi dilli biri dilsiz başyndaky peri näme? Pirem içerde oturan ýerinde, Hakdan inen bäş närsäniň ozal başy Bismilladyr, dört kitabyň biri Keşgöz, biri Jebraýyl peridir diýip, bäş kime söýdür gör bak näme diýerkam. Aw, hakdan inen. hata kyldy. Röwşen diýer nesil galdy, ady nädir, demi nädi. Aýdyň diýer ýandy janym. Wepaty ýok bu jahanyň. Adam ata How enäniň hem atasy hem äridir, hem atasy hem äridir. Eý, aýdyň diýeli ýandy zalym, Awupasy ýok bu jahanyň, Awupasy ýok bu dünýäniň. Adam ata How enäniň hem atasy, hem äridi. Ha-ha-ha! Bularyny tamam edenden soň Aşadyň pir är ýaly ýeňdi. Oho-o! Aý, ýetişen pir eken. Äý, muňa indi amca ola towa bolaýynmy? Aý, bet kyldym, hata kyldym, pirim, dag ýaly günäm bolsa, darýaljak geç, aýak gabardyp, derim saçyp, pirim saňa sowa bolmaga geldim. Sowa bolmaga gelen bolsaň, oglum, geleniniň ýel çalmaka git diýdim, git, göteril diýdim, göteril şaýdan. Aý, pirim, men näme diýip kowjak, seni kowjak, seni sowa etjek-dä. Äý, pirim şundan şuňa gelen adam aý toba edýem-ow men diýdi. Hawa. Emma pir toba edýem, toba etmese bolmaýan boldy elini oglum. Maňlaýyndan näme, näme-de bir çykdyň indi näme-de bolsa görmeli bolýa-da, gel seni toba edeýin-dä. Haw, görüberäs-dä soňunam diýip, togranyň könelişen köwüşmesini getirip berse-hä aýagyny ilmedi. Donuny getirip berse-de ýagyrsyna gelmedi. Bular ýaly bitgin adama dogruçylyk nämä gerek-aý? Özbaşyna sow kölek, mele don, selle, köwüşmesdi, hemme zady geýdirip, Oglan, bir ýeriňden bir tur! Sowçulyk gelişdimi-gelişmedimi, bir boý syratyňy göreýin, oglum. Kerogly ýerinden turup, bile göre aňyrsyna bakdy, şo wagty piriň gözi Keroglyň ýeňsesine düşdi. Hä, oglum, diýdi, bi ýeňseleri bilen-ä bir gün-ä bir gopgun gopararsyň, oglum. Ýeňsäň ýaman gelipdir, diýdi pir içinden. Oglum, sopy bolduň, boldum, pirim. Sowalam bolsaň saňa nesihatym, Hudaýy bir bil, Resuly berhak bil, piri pir bil, bäş wagt namazyňy wagtynda tut, 30 gün orazaňy ýazdyrma, bet işlerden eliňi çek, gybat etme, nas atma, çilim çekme, arak içme, murty ýoga sakgalam köpelt diýdi. Bä, pirim hemmesem-ä bir goýamaly zat, ýöne içinde şu murtuňy ýogat diýeniň maňa ýokarak diýdi. Sakgaly günde ýüz gurçyda murtuň bir taryna zyýan berjek-dä pirim. Murty bir diýar murt sowa bolmaýamyzy, ýok sowada murt bolmaýa diýdi. Murty muşaýda diý sowa diýdi. Pirim diýdi, murt-a duşmana haýbat, sakgal-a özüňe gurgulja ýagydyr. O nähili ýagy diýdi. Bäh, murtumyzam ibersek, towlap-towlap bide gitse goçuň şahy ýaly perewiz eden murt. Hawa, duşman görse, murtam şular ýaly ösgün muň güýjem şular ýaly bardyr diýip, duşman gorkar diýdi. A murtumyzam düýbünden gyrşyjak sakgalam ibersek bize düşse bir aýda guşaklyga. Seň 360 sofyň bar, hemmesi bir däldir, içinde jyllyragy, tentegrägi, gullagdakakany bardyr. Kemi dük düşse ne ýagşy, täk düşse giýsek gyzyl ýumruga, Süt tutara zat tapman uzyn sakgalyňdan bilegine orap beriberse kelläňe beriberse kelläňe agaja daňylan mal ýaly nirä gaçjak? Gaýta buýaň sobulaňam sakgalyny syýdyryp pirim diýdi. Olar patyrap geplemedi. Sohy boljak bolsaň murtuňy ýoga sakgalyňy köpelt. Aýt bolýa pirim näme sakgalyny ylaý urupmyň? Bir aýdan soň ýene çykmaýyn. Bolýa pirim diýdi murtumy aýyrdaýyn diýdi. Bar murtuňy aýtda sobulaň arasyna baryp galan gaçan sobulaň goýa sazlar diýdi. Pir aýtdy. Kerogly bir ýanyna bakyp aýtdy, Ýa men sazlaryn sobula, ýa sobula sazlar meni diýdi. Emma sobulaň metjidi bölegräk ýerde eken, pirimiziň ýanyna bir bir daýaw bir güpbi soby gelen eken-aý, şu garnyny doýursaň biziň bir aýda çapjak gyýandagymyz bir hepdede çapjakmyş. Şular ýaly güýçli daýaw soby eken. Aý, Keroglam näme özüňe belli, Metjidiň gapysyndan o ýandan başga gidi sygmady, bu ýandan başga gidi sygmady. Bu adam sygmaýaň ahyry nämä gerek aýt bi? Hä, täzeden näme? Daýaw adam, güýçli adam bir zor edindi, bosaga boýnunda, gapy garnynda, ýanalary gapdalynda küçen kamydy bilen boşanan ýaly, boşanan baýtal ýaly gapy zarp bilen şakyrdap içeri girdi. Gapyny alyp. Äý, sofulaň ýürekleri ýardy, metjidiň debesinden ahyryn bir zat indi-de diýnewdi. Aý, sofulaň gorkanlygyny, Häý, sofula gorkmaňam barak baýaky Röwşen sohamy diýenleri. Hä, şeýlemi diý, sofula salowmaleýkim-de salowmaleýkim, salowmaleýkim-de salowmaleýkim alty-ýedi salam berip beren sofam bar. Gorkan eken sofular. Aý, görşe-görşe Keroglyny düýbe geçirdiler, Keroglyda edep-sedep ýok, ýassyk bar, tirsegi berdi. Häý, garry, köp wagtdan bäri sowa bolup ýören bir edepli tertipli sowa bar ekeni. Häý, han ogul diýdi, sowa bolamazsyň, dik otur diýdi. Häý, Kerogly şeýle diýip dik oturdy, şonda-da Keroglyň kellesi petige degerläp durdy aýaňky. Çöz sopular gözüniň teýi bilen Keroglyny gözläp otyr. Alla janym bu güýç-kuwwat bilen, bu boý-syrat bilen ozal näme käri barka? Geliň soraýlyň-a şuny diýdi biri aýtdy. Häý, han ogul diýdi, sowa bolmakaň ozal näme käriň bar seň? Kärim tebipçilik diýdi. Weý, käriň ters eken-ow, han ogul seň diýdi. Haw, näme diýip terse diýdi. Şunça güýç-kuwwat bilen, şunça boý-syrat bilen, han ogul, sen oňmuň ýarasyny daňyp ýörmelimi sen näme diýdi. Äý, sowa Allatagalaň müňde bir derdi bar, birine-hä çäre ýok oň diýdi. Bir diýarym ýeňil-ýelfirägi bolsa, ýaňy sataşany bolsa, bir bir gözümi alartsamam gutulyp oturýany bolýar oň. A sen haýsy derdi gutarýaň? Aý, sowa meň kellämi hamyr etdiňiz-aý. Şu obada ýörgünli adam men hökgi dogrulyadym diýdi. Aý, ýetmişe-segsene baranda görre bolýam adam hök görmäni. Bäh, segsenden togsana galan bir erbet hökgi bar ekeni. Hökgi dogruly indi aňa aksakgalyň gulagyny ýokar eken. Haý, han ogul diýdi. Bir hökgüň dermany bar diýdiňmi? Hawa, bar diýdi. Meň hökgümi dogrularmyň? Töp-de gidewer sen aksakgal dagy diýdi. Ýaşuly diýdi, näçe ýyl boldy hök göreniňe? 35 ýyl boldy oglum diýdi. 35 teňňäň sany seň hökgüň ýamarrak diýdi. Kimsinden 35, kimsinden 25, kimsinden on bäş, on bäş teňňe barynça aldy, otuz-kyrk bar eken hök gören sowy. Şu aklyňy bererin, kepsiz-dötsüz guryňy türtün ýazyp meýdan çykyberiň. Çöz sowylar gapydan sygman çykyýa-da. Çöz sowulary meýdana çykaryp, Sowular diýdi, meň bir zamanlygym bar, iki zamanlygym bar, bir hepdeligim bar, bir günlügimem bar diýdi. Emma tebipjan adyňa döneýin seň nijü bir günlügiňe döwer diýdi, bir giçlik kempiriň ýanyna bir dos-dogry bolup baraly. Bolýar-la bir günlügim edeýin. Aý, sowulary bir açyk meýdana çykaryp, näme özüňe belli, gyjaňaňrak. Hawa. Açyk meýdana çykaryp, sofulary, Al sofular diýdi, hemmäňiz ýüzin ýatyň. Aý, sofular ýüzin ýatyrdylar. Haw, aý, muň uzyny bar, keltesi bar, muň erbet hökgüsi bar, ýaňky ýallanyp ugran hökgi bar. Uzynyny yzyrak çekdi, keltesini öňräk süýşürdi. Erbet hökgüň garnynyň teýinden torpak aldy. Ýaňy hyýallanyp ugrany torpak taşlady, hökgüň hemmesini dogrulatdy-a ýaňky. Birde gutaraýyn ikide birde gutaraweri. Siz pökgüden dynlar bizi. Al onda sofular meň kema ynanan bolsaňym hem eliňiz bilen gözüňiz tutuň, hem ýumuň, goltugyňyzyň aşagyndan telpegiňiziň teýinden barmagyňyzyň arasyndan jyklasaňyz ahyretde dökgi bolup ýatyryň şo-da dogruladyp gidiň diýdi. Sofular ýümer ýaly ýatarda ýumdular. Gaýym. Al onda başladym diýip näme özüňe belli. Ýolda ýaňky goparan deregi bar eken, salma taşlap goýan eken. Deregi süýräp gelip, guş taýynda tutup, kötük taýyny ýokary galdyryp, saldarlap, saldarlap, pökgiň orta arasynamyka diýip, bir taşlady, bir güpbüldi peýda boldy. Waý gapyrgamla, waý ýeňsäm, waý türrämle, waý gulak çekgäm. Ýat, gaýtalamaz ýaly bolsun, ýene bir taşlaýyn. Häý, eliň gözüň gursun, gutuldyk, gutuldyk diýip, zobular emetekläp gaçýar. Emma özüňe belli Körogly bir aý 40 gün Aşgadyň biriniň hyzmatyny etdi, goşuny goşdy, döwegini döwdi. Bir günden bir gün pir bir düýş gördi. Düýşünde bulutdan çykan aý ýaly bir perizat muňa garap durdy. Ertir namazdan soň sobular dargaşjak boldy. Häý, sobular dargaşmaň, ha pirim! Agşam men bir düýş gördüm. Aýdawar pirim pygamber ýorgujy bolsun. Pir eline sazyny alyp gören düýşüni beýan edip, sofraga garap bäş kelle soýdar görbek näme diýerka. Bir gije ýatydym gördüm düýşümde, Gel-gel düýşümde ýeý, bu ahwal göründi ýüz on bäşimde ýeý. Pygamber täjini goýdy başynda, Gel-gel başynda ýeý, köňlüme bir ýaryň hyýaly geldi. Ýar gözellerden bolup mansybym neýläp, Tamam döwrandyr özüni saýlap. Ýar bir näzenin çykdy zülpüni towlap, Gondurdy gijäniň jemaly ýelde. Ýar aýdyň eý, sözüm pynhan degildi, Senden degildi, bu sözlerim işte pynhan degildi. Eger bolsa hüýri gulman degildi, Senden degildi, köňlüme bir ýaryň hyýaly geldi. Gel gel eý-leý, Ýangyn keserleý. Ha-ha-ha-ha. Bolanyny tamam edenden soň sofular men ýöreýin, ha men ýöreýin bolup et. Piriň piriň barmak çommaldyp seni ýör diýmez hiç zadyň haky ýok ýörme. Han sofi jan sen ýör. Pirim sen diýdi ýaşyň soňunda uly daýhan bolup duruberipsiň pirim diýdi. Otur diýdi. Ondan diş ýoş bolmaz. Otur. Ýene bir sowa aýtdy. Pirim ertir saňa bir baý sowa bolman geljekdir. Goýundan, düýesinden, geçisinden köpräk alyp sowa döwer pirim. Seň arkaňdan bizem bir göneneli. Seň-ä nebsiň gara damaň diýdi. Ýalan baran ýeriňde şular ýaly zat tapýaň. Otur diýdi. Göroglam bir ýan çetiräkde otyr. Aý, pirim bize gezek barmy ýa ýokmy, hä, Röwşen jan zobaýda Göroglam diýdi. Aýtsam pirim seň 360 sofyň bar, hemmesem daýaw-daýaw sofy diýdi, pirim menem äjiz däl diýdi. Her gaýsyna bir at äpberseň, ýarag äpberseň, özüňem bir at ýarag alsaň, Nirde duşman bolsa, baryp oljalap, oljalap getirsek, bizden baý, bizden mes adam bolarmyka pirim? Hä, deslap gelen wagtyňam şular ýaly gürrüň tapjagyňy bilipdim, oglum seň diýdi. Meň düýşümde gyz-gelin göründi. Hä, pirim bir diýer boljagyň içinde-de gyz-gelin düşýär diýdi. Otur. Samsam gepleme, otur diýdi. Pirim eýse maňa bir gaşawut patyýa ber. Tabyýam gürrüň bolsa patyýa jähennemde. Eýse üsti-başymy ber! Hany üsti-başyň çuwalda al-da göteril. Äý, Kerogly piriň beren üsti-başlaryny çykaryp, äý, çuwaldan öz üsti-başlaryny alyp, köýneginiň artadan kellesine sokan wagty, sofularam bir ýarrakda dur, ozal-a biziň aldap hökgimizi dogrulajak diýip taýaga ýatyrdy. A soňam pirimize basmaçylyk eden, ogurlyk eden, näme samsam gepläp dur-a şu adam? Köýneginiň ardydygyny kellesine sokan wagt 360 sowy zyňly Keroglynyň üstüne depe-dep, bykyn diýme, gabyrga diýme, türre diýme, gulakçekge diýme, ýeňse diýme. Emma Keroglyň teni gyzmaz urşa bolmaz eken. Teni birneme gyzyp ugrandyr-da, sowylar. Emma tenim-ä bir gyzyp ugrady, bir ýeňse damaryma depjek bir daýawrak güpbüsi ýokmy diýdi. Aýt, öldümika diýsek, ýeňsäme depýem-aýt bu adam diýdi. Bäh, kölegäni ite bermän iýip-içip ýören bir gara güpbüsi o bar ekeni, şu garnyny doýrup kölegä baryp ýatyberer eken. Eý, işen urmaz eken. Şol kölegede muň gulagyny ýylan eken. Aý, şu taýda hyzmat bitirmesem men ahyretde-de bitirmeýin muny. Şu toby gara güpbi toby tegeleni tobylara garşy gaýdyberdi. Aý, gelip tobylar bir ýerlere telekleşip. Aý, soňuna biýarakly duruň şuň ýeňsesine depäge-de boýnunyň ýülüni bir ýazdyraýyn şu adamyň. Aý, soňular biýarak durzup ýaňka gara güpbi sowy hakykat badalyk gelip, Köroglynyň ýeňsesine bir depdi-aýt, tas Köroglynyň patlap iki gözi ýere gaçdy depgiň zarbasyna. Şo depden degdi Köroglynyň endamyndaky tüýler ýüňdaraň dişär köýnegiň daşyna deşje çykyberdi. Saçlar ýüňdaraň dişär telbeň daşyna deşje çykyberdi. Sowylar haýsy ýerine elini ursa, eşegaryň götüren ýaly eli çekip alaýýar. Indi Kerogla uruş gerek, teni gyzdy. Ýerinden turdy Kerogly, hazyr huzur. A 360 sowy sogan dökülen ýaly üstünden paýlap döküldi. Ýaňky gara güpüzowy turubilmän galarmy? A Kerogly ýörüjek boldy, edil boýnunyň çykan ýerinde biri otyr. Iki sany aýak görünýär gapdalyndan. Ýaňky gara güpüzowyň aýagyndan kak-kak gaýymlap tutandyr-da, sowy gygyryp ötdi. Haý, taýak däl-e meň aýagym-a diýdi. Haý, seň aýagyň bolany kimiň aýagy boldy häli? Diýip, ýaňky gara güpbi dobyň räzik aýagyndan tutup gapdalam diwal ekeni. Diwala bir çetde Aşyk Aýdyň piriň telbek don gussaly indi bir uzyn, uzyn ýylgyndan gapgap goýan eken. Ýaňky sobyň kellesi dogry gelip maňlaýdan gelip ýeňsesine soby sallançagy jüýüp dur. Indi Körekla uruş gerek, teni gyzdy. Hawa, o ýana ýüwürdi bir pil palta barmyka diýip, bu ýana ýüwürdi, taýak-taýak bar tapylmyka. Metjitde pil palta bolýarmy? Häý, sallançagy jyp duran soba gözi düşdi-ow, maňa şundan gowy taýak ýok diýip, sobyny gazykdan çözüp alyp, soby bilen sobyny bir degirip çykyberdi. Şu tokmak ýaly soby haýsy soba degse, dodagy türk-türk edip aýagyny uzadyp çekaýýar, bolmasa saňňady bolyp ýatyr hemmesi. 360 sobynam hümmer etdi. Aşyk Aýdyň pirem bir ýan gapdalynda dur, menem gaharyna uramasa bordow diýip. Emma pire edep saklap degmedi. Piriň gudraty bilen, keramaty bilen köp ýatan sowy bir hepde ýatdy. Ýakup gara güpbi sowydan başgasy galdy. Emma indi sofularyň içinde Keremjan diýen bir oglan bar eken, munuň gulbaklary dökülip duran agy ak, gyzyly gyzyl, menek-menek, haly hal. Ýüzi misli on dördi gijäniň aýy kimin, bir gijäniň gary kimin. Öwläliň gapdalyndan geçende kim azapda ýatyr, kim rahatda ýatyr, kim jennetde, kim dowzahda ýatyr. Şo derejä ýeten oglan, sowatly oglan. Adyny-da Keremjan ekeler, atasyna-da Ussabadam, ýurduna-da Şäşirwan diýip aýdan ekenler. Keremjan piriň ýanyna gelip, Pirim baýak gören düýşüňi men aýdaýyn. Keremjan oglum dilleriňe ony aýt öwwel. Keremjan eline sazyny alyp gören düýşüni beýan edip, pire garap, Bäş çelgi soýduryp gör bak name diýerka. Keremjan oglum meň diýşimi oglum Keremjan sen bildiň oglum. Rum ilinde Arslanbaý diýen gyz Harmandäli diýen gyz bar oglum saňa ýazgyt bar şony saňa alyp berjek oglum. Pirim alyp berjek bolsaň basymrak alyp ber ýaşam bir jene bardy. Okuw diýdik biýanky diýdik howlugyberme oglum. Daň atsyn jahan ýagtylsyn daň atdy namazlaryny okyp sofular ýanyna çap how sofular. Meniň Keremjan bilen bir Rum iline bir işim çykdy. Sizler obaňyza gaýdyň. Aýt, sofulara jogap berdi. Sofular gaýdyberdiler. Namazlaryny okyp, Keremjan bilen Aşaýdyň bir, Nirdesiň Rum ili, Arslanbaýyň ýurtly gaýdyberdi. O zamanda ýol bilen, bir zamanda dil bilen. Sürhä-sür barha-bar üç gün ýol ýöränden soň, Indi habar Kereguldan eşdeliň, Keregulam Aşgadyň pirden rugsatsyz gaýdan adam. Ol adamlar gorkup, ol itler ürküp muňam alan ýoly bolman eken. Keremjanyň gözi ýiti bolandan soň Keregulyny mezil ýerden gördi. Piriň ýanyna gelip, Pirim hal-ha, hal-ha baýaky taýagy ýatyran adam barýar-aýt-o pirim diýdi. Häýt, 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 oglum kän ýüzüne gözläberme diýdi, däli diýdi. Däliň ýüzüne gözleseň derdi artýar. Pirim ýüzüne gözleseňem bizi gördi, gözlemeseňem, ana bäri dogurlady pirim diýdi. Gelýä hal-ha diýdi. Häý, Keloğlan piriň öňüni kezeläp ugrady. Gelip piriň ýanyna gelip, Pirim salowmaleýkim, waleýkimessalam, ýol bolsun, Hudaý berse bol bolsun, nirä barýaň? Rum iline barýa, näme diýip barýaň? Äý, Keremjana Arslanbaý diýeniň gyzy Harmandäli ýazgyt bar, oglum şony Keremjana alyp bermäge barýan. A, pirim, menem-ä baýak seň ýanyňa şo Harmandäli diýip barypdym. Oglum saňa bolmaýar-a diýdi. Nä, kiçi bolýamy diýdi. Ýa, oglum kiçem bolmaýar, ulam bolmaýar. Hiç birine ýazgytly zady oglum biri alybilýärmi oglum diýdi. Dym, öçdürýärmiň sen? Emma Keroglynyň gözüniň birneme gyzaranlygyny bilip, Hawa. Şu adamyň-a hili bozuk. Şoňa bir zyýan ýetirmesem boljak däl diýip Aşyraýdyň pir bir adama betdoga etmez eken. Emma betdoga etse gaýdyp galmaz eken. Şoňa bir azajyk betdoga edeýin diýip ýerden bir gyzym torba galyp dem salyp üç güne çöle açylma gaýdar. Diýip üstüne sertdi Kerogly agzyndan ak köp saç ýatyberdi. Özüňe belli, Aşadyň piri bile Keremdan düşdi ýoluň hökgüsine. Çalt gelişlerine näme özüňe belli, üç günde Rum iline geldi. Arslanbaý diýeniniň Harman Mäliňiň bir güjümi bardy, emma mezil ýere kölege salyp gün çürmän durdy. Ýedi gat howly bardy güjümiň gapdalynda. Bu hojalyga näme gerek bolsa howlyň içinde bar eken. Bu geçen söwdagär, geçen adamlar eşeklerini, mallaryny suwa ýaksyn diýip bir daş guýy gapdalyndan nowa goýduran eken. Garynlaryny doýrup geçiberýän eken. Şo taýda üç gün ýatdy, dördülenji gün Keremjan ýanyna çagyryp, Oglum, ynha şuny görýäňmi, şu bagy görýän. Görýän bolsaň, oglum, kebiň bilip kepleseň, howlukmasaň, darykmasaň, saňa ýazgyt bar. Şol gyzy saňa alyp berjek. Emma bu gyz ýaman dürdäne däne gyzdyr, senden kep ogurlar. Ýöne, oglum, dym, çekinme. Näme diýse pert-pert jogap ber. Ýollaryny salgy berdi. Kerem jan, özüňe bil, üç pagsa diwaldan galdyrylan çarbag bardy, ortadan suw akýan tokurtga bardy. Kellesini sokdy, zyplap aňyrsyna geçdi. Günortanyň güni uksal serhowzuň başynda ammaryň üstünde ýatan suwkädi ýaly 360 kenizek ommalyp-çommalyp ýatan eken. Kimsinden bukup ötüp, kimsinden böküp ötüp görünmäni Harmandäliniň gapysynyň agzyna bardy. Çal wagtynda Harmandälem näme, ukudan ukuly-oýaly Göwnüne gümana gidip ýatan eken, 360 bagş, 360 günde 360 bagşy pälwan geldi. Köbüsini öldürdim, öldürmedigime maýyp etdim. Köbüsine gelme diýip iberdim. Indi maňa adam gelmese galdy. Bir käkil pereň oglan gelse gepem soramaýyn, gürrügem soramaýyn, baragat oturyberäýin diýip, teýine dokuz gat çymylgan, baş uja alty tekýe, aýak uja dört tekýe ýassygy taşlap, içiň arkançyp ýatan eken. Çal wagtynda Keremjan gapyny jykyldady, salam berip duruberdi. Hä, aýdan oglanym-a geldi-aýt. Bir akyl huşy düzüw bolsa ýagşy-da. Häýt, oglan, bu baga guş gelse, ganatdan, gulan gelse, toýnakdan gorkulýardy, näzeýilli geldiň? Aý, geçip barýan söwdagärde külümiz ýok, ot diýip geldim, ýalançyny garşy üstaý geläýşiňiz. Hala ot ojakda al-da göteril. Aý, Keremjan gep gozgamaly. Ikisan çöp alyp közi ýokary galdyrýar, çöp ýanýar, köz patlap ýere gaçýar. Ýene alýar, ýene ommalyp-çommalyp berşine donuň ýapmasyndan dutaryň göti görnän eken. Haýt, oglan sesiň sazyňam bar ýaly, sazam çalybilýämiň? Aýdymam aýdybilýän. Ene bir nama aýt diýdi, göwnüme ýoksaň ýene bir nama eşitjek. Şu taýda Keremjan aýtdy, al gyz indi maňa barsaňam bar-a, özüňem otuz, otuza dagy baran ekeniň sen diýip, hasaplap otursak. Hawa. Indi maňa barsaň bar-a diýip, Keremjan harmandala garap, eline sazyny alyp bäş kelme soýdur gör bak näme diýerkaň. Ýarym men bir oglan geldim seniň adyňa eý gel adyňa Ahajam oglan ahmagy seýle gelendir geldi. Ýar sen bir şaşuwyn ýetir dadyma eý dadyma eý Ahajam oglan ahmagy seýle gelendir geldi. A men bir oglan geldim saňa saz bilen eý, saz bilen eý. A bir gelen awlady mahy bal bilen gel, bal bilen eý. Ýar duşum arkamdan ýar dil bilen eý, dil bilen eý. Ahada oglan ahmagy seýle gelendir gel, gelendir. Ak aşy kerem mugallym sen özüňe ýeý, özüňe ýeý. Ak gurban balam gaşyň bilen gözüňe gel, wah gözüňe. Ýalsa-da bolsa mene senem gyzyňa ýeý, gyzyňa ýeý. Ahadam oglan baga seýle gelendir gel, gelendir. Ah ýar eý, gel ýar eý. Aý her her deşim ýar ýoldaşym daş galdy gel, daş galdy eý. Bu gazalyny tamam edenden soň Harmandäli kaddyna diklenip, aýyň bölegi ýaly bolup, Keremjanyň ýanyna gelip, iki elinden mäkäm tutup. Oglan seniň sazyňa-da sözüm ýok, sözüňe-de sözüm ýok, namaň gulagyma-da ýok gitdi, ýene bir nama eşitgeçdesim gelip dur. Ýöne namanyň soňunda aşyk boldum ejesiniň gyzyna diýdiň, ejem bilişiň näme diýdi. Hawa. Hoşýar diýjek bolsaň kep tapylmaýarmy? Däl, Keremjanyň iki elinden tutup, her çekgesine bir päýepini urdy. Ýalpyldap Keremjanyň gözünden ot çykdy. Elinden dutar alyp, diwaryň ýüzüne bir çekdi, dutaryň döwükleriniň iň ulusy papruzyň göti ýaly boldy. Keremjan dutarynyň döwüklerini çöpläp gaba salyp, meýdana çykyp ugraberdi. Şol barşyna Keremjan aýtdy, Meň bu bolup barşym baş däl. Men bu gyza patyryp keplemedim, uýatly zat agzamadym, samsam gürrüň aýtmadym, meni urany-ha urany bir dutary döwmesi näme? Şo täzeden baryp bir samsam uýatly-uýatly gürrüň aýdan ölýän bolsa ölsün şu gyz. Dutaryň dessesinem saz edip, gapyň agzynda durup, Harmandälä garap, Şu dutar döwülhä döwüldi, sen ýaly ýüz gyza-da berilýän däldir diýip, synsa-syndym biziň dutar synan sazly yzlaşarmyz. Taňry ussadym gelenden nerw ugradak yzlaşarmyz diýip, Kerem jan aglap bäşginini soýdar görmek näme diýerka. alman. Taňry rugsatym gelende bir göwrejek gyzlaşarmen eý seniň bilen gepleşermen. Allam seniň bilen uşla. Äkeňden bolup sanjyda, äkeňden bolup sanjyda, Ýüzüňden gaçyp bir haýa, Ýüzüňden gaçyp bir haýa. Bize-de ýar bolsa Huda hak bildirse sözleşermen eý seniň bilen gepleşermen. Eý boý seniň bilen uşla. Ýar aşyklyga ýalan sözler, aşyklyga ýalan sözler, Janym alan erkek gözli, Aleý, janym alan erkek gözli. Gulhalyň huny ýüz gyzdyr, halfam gelse sözleşermen, eý, pirim gelse gepleşermen. Eý, boý, seniň bilen usla. Aşyk Kerem meniň adym, Hak aşykdyr meniň adym, Allaga ýeter perýadym, Allaga ýeter perýadym. Aşyk aýdyň dur ussadym, Pirim gelse sözleşermen, eý, ussat gelse gepleşermen. Eý, waý, seniň bilen usla. Aleý, hä. Seniň bilen gepleşermen, pirim gelse sözleşermen, eý, Hak bildirse uslaşarman. Bu gazalyny tamam edenden soň emma harman näler? Namany aýakladynyňça Keremjan üstüne, Keremjanam habardar kowalasa gaçjak. Namanam aýaklady. Özüňe weli harman däl, dokuzgat symylganyň üstünden düşüp Keremjanyň düşdi söbügine. Äý, bize meýdana çykyp göterjek ökjäni. Şarap bolup taplaşyp ýören oglan her zyňanda bäş metre zyňýar. Görse gözünden ýitip barýar. Yzyndan ýetibilmejegini bilip, Harmandal Keremjana Dur çydady diýdi. Yzyndan ýetip gelemgady Keremjan aýagy aýagyna çorady gitdi maňňalda gatyp, oglan ýaman gaty ýykyldy. Äý, kaddyny diklemäkä iner çöken ýaly üstüne çökdi. Hawa. Goltugyna alyp, alyp gaýdyberdi. Çalt gelişlerine Keremjan, Özüňe belli bir zalym gyzyň eline ýaman düşdüm men. Janym meni atyp öldürjekmi-ka, asyp öldürjekmi-ka, çaljakmy-ka, nätjek-aýt bi? Ölümem-ä bir ýaman zat. Bir duýmany galgaýyn-da diý, Keremjan bilen dogalaryny okyp geliň. Çalt gelişlerine dokuz gat symylganyň üstünde Harmandal keten köýnegem düýrüp iberdi, keten balagyň üstünde dyzynyň üstünde ýüzüne bakdy diýip oturdy emdirjek ýaly etdi-de. Oglan şo durşuňa armanyň barmy diýdi. Eý, armanym häzir-ä ýok. Eýse armanyň bolmasa bir nama aýt, ýagşy aýtsaňam öldürjek, ýaman aýtsaňam ölüm. Aý, şu taýyň bolmaýa seň, has gowy edip aýtyp bereýin diýdi, iber-ä. Eren magrym daş eteňem iýejek. Hä, zalym gyzyň eline ýaman düşdüm-ow, janym, ölümem-ä bir ýaman zat, Hudaýjan, bir duýmany galgaýyn-da, Hudaýym, bir Hudaý şunuň gursagyny daşdan edärin bolmasa, şu nama erer. Eger muny daşdan etse, Hudaýdan başga kim erdi bilýär muny. Çü, öljek diýende-de damajygyny dolup, Harman däliň alkymynyň teýjagazyndan gözläp burçak-burçak derläbem otyr Keremjan oglan. Şu Harman däliniň näme iki göwsüniň arasam açylyp gidipdir. Keremjanyň gözem düşdi-ow. Hawa. Allajanym şu namany biraz gowy edip bir aýdyp bereýin şoňa. Belkem şoň şunuň ýüregi erär şu gyzyň. Diýip, Keremjan öldürjek diýende-de gahary gelip. Damagy dolup, aglap Harmandäliniň dyzynyň üstünde oturan ýerinde Harmandälä garap, elinde salmaz dilinde söz bäsgemiz aýdar görbek näme diýerka. Ah men seni söýmüşem jan bilen dilde, Sen meni söýmäge gorkarmyň ilde? Ah hynany barmakdan hytaýly goldan, Begade ah areý Atysam öldürerler tutmasam elimi Gel gel. Hey gülüm bülbülüm sen gülüm gülüm. Her gün geldim namul bilen arymdan, Gorkman seniň-ä hanjaryňdan, daryňdan. A göwsüňdäki biten apbatlaryňdan, Tutsam öldürenler tutmasam ölem. Hakyny alap geldim seniň goýnuňa, Halkam gelse biri dakar boýnuňa. Agaşy kerime girsem seniň-ä goýnuňa, Geldi-eý, ah-aý-eý, eý-eý-eý. Ah girsem öldürerler, girmesem ölüme gel gel. Ah ölüme. Ah girsem öldürerler, girmesem ölüme gel gel. Bu gazalyny tamam edenden soň Aşyk Kerem girsem seniň goýnuňa girsem öldürerler, girmesem ölüm diýende Ö diýenden Harmandäli basdy Keremjan ýaňagyna azyny. Alkymynyň aşagyndan dokuz posa, her ýan çekgesinden dört posa, maňlaýyndan iki posa aldy-da, Keremjan ýatan ýerinde aýt, ha, men çeýnäp-çeýnäp öldürjek eken-ow, dişläp-dişläp öldürjek eken-ow. Bar oglan gidiber diýdi. Haý, Keremjan gaýdyberdi. Çalt gerişlerinde näme meýdana çykandan soň ýüzi-gözi ündenmi bir şeýendir-dä. Bir gulak eli bile barlap görýär, görse gulagy ýerinde dur. Burnuny görýär, burnam ýerinde dur. Ganan eden ýeri dagy ýokmuka diýip barlaşdyryp görýär, hemme ýer sap. Geldi. Aşyk Aýdyň pirem, Keremjan oglum ýaman eglendi-de, ne bela boldy aýtmy diýip, ýaňy uka galyp bolan ekeni. Şol wagtynda bir çybşyldy peýda boldy. Pir ýerinden laňňa galdy, görse Keremjan ýanyna gelen ekeni. Hä, oglum, ne bela bi, eglendiň, niýe bela ýüzi-gözüň laň gök dalak pelsala? Hä, pirim, sen bilmän duransyň meň ýüzümiň nähili gök dalakdygyny, şo gyzyň däldigini, kakgylly zyýanlydygyny bilip, men şony, şony at berjek bolup, şu wagta çenli seň Elimi kezew edip, saçymy zübül edip hyzmat hyzmatyňy edip geldim. Hiç şolar ýaly däli gyzy maňa alyp bermelimi sen diýdi. How, oglum, saňa diýdi, ýazgyt bar oglum, sen şony alamat ýazgyt bolsa git-de meň adymy öçür-de öz adyňa ýaz özüň al-da oturyber pirim. Meni alybiljek daş o gyz. Bir ýorgana bir aýagymy sokjak daş o gyz bile. Häýt, oglum, sen dym, ýaman gaty gidegin, ha dutaram edip goýan diýip, ýere dökdi, gülüşek dutar. Oglum diýdi, dutar sutaryň hiç diýdi, ol gabyna saldy, hol belediniň üstünde goýan, näme tüpeňlejek bolýamyň ony diýdi. Oglum goý diýende goýamallamy? Aý, gabyna salyp, hol belediniň üstünde goýdy. Piriň agzy gybyr-sybyr eden ýaly boldy, oglum, şo dutaryň çalyp gör, näme çalaýyn külüşek zadyň? Çalyp görämallamy, oglum? Aý, ýanyna baryp, Gabyndan çykarsa, döwülen ýeri ýok, çyzylan ýeri ýok, dutar zaraňlap durdy. Aý, pirim saňa durdum men diýdi. Häý, piriňe kän durarsyň oglum hä diýdi. Al indi oglum, biz ýok. Bir doga atdy. Keremjanam ýok, Aşyk Aýdyň pirem ýok. Gözden gaýyp boldy günortan güni. Harmandälem Keremjany ogşap-ogşap, raz endamam boşaşdy. Indi bir hez edip ýataýyn diýip, teýe dokguz gat çymylgan, aýak uja bäş, baş uja ýedi teke ýassygy taşlap, içiň arkan çüp ýatan ekanda öz-özüsi kepläp. Çal wagtynda Keremjan bilen Aşyk Aýdyň pir baryp gapyň agzynda dutar taraňladyberdi, zaraňladyberdi, waraňladyberdi. Çalýan zadam ýok, çalmaýan zatlaram ýok. Harmandäli ýüwrüp meýdana çyksa adam ýok. A taba girse sazyň sesi çykýa. Meýdana çyksaň adam bolmaz hemmäňem gorkarsyň. Häzir men bir gowy äre barjak diýip bir kakgylly hyýally boldumy indi men ýaly däli zynjyrlyny kim alýa. Hudaýym bir özüň bir ýetirewwer diýip kyblasynda bir ýylgyny köbräk, ýuwusgazy köbräk, toraňňyzy köbräk bir öwla bar ekeni. Jan öwlada şu derdim alsaň saňa iki goýun sadaka. Pir aýtdy tapba kes oglum biziňki gelişdi. Tapba kesdi. O-o, ikije, iki goýun uçugy bar ekeni. Tapba kesdi zalyň seni. Ertir oglum diýdi, Harmandäli kada-kaýymly sadakalan sow biziň üstümizden gelen wagty ýoluň edil gapdalyndan açyk ýerden bir mazar bar. Harmandäli gelen wagty ýarym sagat öň şo mazarda men jaýly eltepde kizedi ama. Eti gelen wagty bir nama aýt diýdi, sesiň çykarma özüm aýdaryn diýdi. Äý, harmandäli sadakalaryny kada-kaýym sowup, aý, atyny säpjedip geldi. Şol gelişlerine bir täze mazar söýenip bir oglan ýatyr. Häý, doglan, nädip ýatyrdyň bu taýda diýdi. Aý, düýnküde seň ýanyňa garanda baranda bir garryja halyfam bardy. Zordan ýatyrdy, kazasy edip ölen eken, haý, patasyz galdym, patyha bermezmika diýip ýatyn. Dirilikde patyha bermedik, ölenden soň patyha berýin saňa. Aýt bir nama. Bilmen diýdi. Aýt bir nama diýdi. Bilmen aýt gyz diýdi. Harmandäli aýt, al aýdýenem, ýeňýenem, piriň ýanynda seni gömýenem. Ýa sen gömersiň, ýa piriň özi seň diýdi, dym gaty gitdiň sen gyz diýdi. Çagataýda atyň üstünde duranlaryny ne üçin eşidip adyňny sen niräniň oglany sen, aýrylyp sen ussadyňdan geldiň bu gün aman-esen diýip, pirem gör ýaryp çykyp, ýüzüňe mukamlar inderip ýaş gördüňmi oglany sen, Urup dutaryny syndyryp, boş gördüňmi çagany sen diýip, bize bäşgini öýdür gör näme diýerkä. Solyňa dogry gelip sen ölme Nirden çykan diwanow seni. Ýar hakly tutmasaň gördün Gaýtaň gaçar sen näden Habar alsaň garry pirden Ýagşy tany babaňy sen. Mezhaba dalyşma yrak Mezhaba dalyşma yrak Pirde päňä deger taýak Özüň garry sakgalyň ak Dil ýetirme mämäm-ow seni. Ýar arzyň bar ýara ýetmäge, Çalybam naryňdan tutmaga, Babam gelapdyr ýatmaga, Derrew başla jaýyňa sen. Aşyklyga ýokdur synyň, Aşyklyga ýokdur synyň, Şu taýda alaryn janyň. Eglendirmän aldym janyň, Basym oka iman-ow seni. Ýar çekme peýdaly ýüzlere, Garaman başga gyzlara, Ýaşlyga daýmaý bizlere, Çagyr, çagyr bu gün ejeňi sen. Harman mäli, harman mäli gaýtdym raýdan. Harman mäli gaýtdym raýdan, Ýüzlerim dur-dur aýdan. Bu işler bize bu işler bize Hudaýdan, Tut bu gün termämän-ow seni. Aşyklygyň ýoly kyndyr, Aşyklygyň ýoly kyndyr, Saňa ýalan, maňa çyndyr. Hany sen aşyk aýdyňdyr, Gowja sakla myhman-ow seni. Bu gozelni tamam edenden soň emma Aşgadyň pir muny ýeňdi. Harmandäli atdan düşüp, piriň boýnundan gujaklap, Al, pirim, ynha, saklasaň çoryň, satsaň gyrnagyň, näme iş etseň eliňde. Indi habary Harm Arslanbaý diýeniň bir ýylkyban çobany bar ekeni, bu ýedi ýaşyndan bäri muň ýylkyny, ýylkysyny, mallaryny bakyp ýörär ekeni. Şu gyzymy ýetişse saňa berjek diýip, üsti-baş eder ekeni, garnyny doýurar eken, hak-heşdek bermeli eken. Tut bu gün termämän senden bir ýylgynyň düýbünde iç diýip ýatan eken. Ýylkynyň içinde höwür aty bardy, bilsene bu nogta edip geldi Arslanbaýyň ýanyna. Ha, baý aga! Hany amma, çyk meýdana. Has gelýän üç atlyny görýänmiň, görýän diýdi. Ine şo üç atla gyzyň şoň birine barýan boldy baý aga. Baýyňam, muňam ýaman gahary gelen ekeni. Ýanyna geldiler, Aşyk Aýdyň pir, Keremjan Harmandäli. Hawa. Emma şu taýda baýyň gahary gelenligini bilip Harmandäli oýlandy, pikirlendi, Alla janym, nähili boldy bi diýip. Şo taýda baý eline gamçysyny alyp Keremjanyň kellesine jüp gamçy. Harmandäliniň kellesine jüp gaçdy, Sen bir her bir her bir baýlaryň oglanlaryny halamadyň, her bir her bir murtlary ýeňsesinden çatyp ölmeli ýigitleri halamadyň. Hawa, indi şujagaz oglana barjakmy sen diýip, baý Harmandäli bilen Keremjany urdy. Emma edep saklap pire degmedi. Bular urallygyny gahary gelip pir Keremjany alyp ýaňky güjümiň teýine gelip ýatyberdi. Ýary gije Hüňkar şanyň dişine girdi. Hüňkar şa ýatyrka boguberdi. Aşaýdyň pir. Öldüm-öldümde bir iberäýe bolmasa ýene boguberýin. Şu taýda Hüňkar şa aýtdy, Oho, men bir adam ýamanlardym-ha. Men muňa her ýylda hak-heşdegimi berýän. Sadakam bolsa berip durun. Janym nähili boldy? Ertir daň atsa muny gitmesem bolmyýa. Ýa adam ýamanladymka men? Äý, ertir daň atdy namazlaryny okap 40 ýigidini alyp düşdi. Nirdesiň Şährbossan aşaýdyň piri ýurtdy. Geldiler. Han pir ýokmy? Rum iline gitdi, ýene sürüberdiler. Şol öňünden ýylkyly ýylkyjan çobanlar goýun çobanlardan sorap barýar. Heý, düýnden günde bir bir aksakgal bile oglan geçdim, geçdi diýip, ýene sürüberdiler. Geldi güjümiň ýanyna gelsene pir bile Keremjan otyr. Atdan düşüp piriň boýnundan gujaklap, Ho, pirim! Näme boldy? Agşam ýatyrkam meni boguberdiň-le pirim, adam ýamalladymy, ýa ara bir içal düşdümi, ýa sadakamy bermedimmi pirim, nätdiň meni ýatyrmasyň? Onda Aşaýdyň piri aýtdy, Al, Hüňkar şa, Menden aýtsam şu Arslanbaýdan meniň hak günämi diläp alybilseň-ä al diýdi. Hawa. Arslanbaýa bir keramat görkezseň-ä görkez diýdi. Bolmasa häli bogmany indi gör. Hawa. Hawa. Meni şular ýaly horladymy diýdi. Äý, şular ýalydyr-da, pirim. Olar ýaly bolsa zyýany ýok-da. Bi Hüňkar şanyň gelýenini görüp Arslanbaý diýenleri özüniň 62 emeldar aksakgallaryny öňünden çykaryp ýola çykyp duran eken-da. Hüňkar şany görüp, öýüne ertip her hili zatlardan üç gün dem-dişlerini alandan soň Hüňkar şa garap, Ow, paşşaýym! Al sen diýdi. Saňa bir gürrüň bar, gürrüň bolsa aýt. Sen haýsy bagşyny eşitjek? Äý, meň dünýäde eşitmedik bagşym ýok. Şol güjümiň teýinde bir oglan bile bir aksakgally bagşy ýaň düýn geçip gelýekam. Ýaňky aksakgal bir nama aýtdy, häli gulagymdan gidenak şo aksakgaly getirsek, indi şony eşitjek, başga bagşyň hemmesini eşitdim. Ol aksakgalyň ýanyna barmagam ýüzüm ýokdy. Ýüzüň bolmasa götünçekläp bar diýdi. Äkel şony diýdi. Bolmasa 36 ýyldan bäri paç bereňok sana häzir. Dünýe malyň ýarsy gitjek. Äý ýüzi garaçylykdan ölen mamy. Dünýäni ýygnamak gaty gyn muny diýdi. Etse edeni etmezi edenak diýip gelaýenna diýip. Aý baý geldi piriň ýanyna. Pirim salowmaleýkim. Haý, bir ýanyna bakaýýa pirim. Ýene aňyrsyna geçip, Haý, pirim, salowmaleýkim, hä, görşeli. Haý, ýene bir ýanyna bakaýýa. Ahyr soňunda pir durubilmän, Näme diýip geldiň? Hüňkar şa çagyrýar. Hüňkar şa çagyrýan bolsa, meni-hä boýnuňa boý-çöç etseň, Kerem janam atyňa mindirseň, gusaň gidýär diýdi. Heý, adam adama minerlemi diýdi. Heý, toýa tomaşa maşyn münüp, maşyn münüp baran bar, at münüp baran bar, sygyr, eşek münüp baran bar. Heý, adam adam münübem toýa barýarlarmy diýdi. Münjek maýdany piri ýöne synap dur-da. Aý, bolýa pirim münseň münersiň-la diýip. Hawa, aý, bu şo alyp barsa boljak-a baýa. Keremjan bilen Aşaýdyň piri atyna mündirip şu taýda Hüňkar şanyň ýanyna ertdiler. Hüňkar şa garap Aşaýdyň pir eline sazyny alyp wada eden ýary bersin diýip äsgermez aýtdy. Hyýalym şu geleý taryber. Korkutma älemi dolduran eý. Harman däli wah-eý, jany ber. Ak el ýar eý eý kemal ýarym eý Ak gel gel ýar how how gözel ýarym Ak ýene 25 günden wah eý on sekize waha ýeten ýarym Nirä gitdiň waha kemal ýarym. Bolan tamam edenden soň şaýda Aş aýdyň pir şeý diýenden soňra Hüňkar şa Arslanbaýyň dünýe malynyň ýarsyny böldi. Genji-hazynasynyň ýalyny, ýarsyny. Mal sürüsinden, goýun sürüsinden, düýe sürüsinden ýarsyny böli, Keremjanyň ýurduna Şäri-Şirwan diýer ekenler. Atasyna-da ussabadam diýip aýdar. Şäri-Şirwana ertir Keremjan bilen Harman Närili musulmança bilen nika bilen nika gyýdylar. Nikadan soň aşyklar maksat-myrada ýetip, dokuz gat çymylgana baryp zyňk goýberiberdiler. Al, ýagşy ýetsin myrada, ýaman galsyn uýada, olar galyp näme boljak, hemme ýetsin myrada. Şu oturan jemagatyň ogulsyzyna ogul ber. Orunsyzyna orun ber, pagta bolsa elini setlerden hasyl ber. Ýurdumyz parahatçylyk, dokçulyk bolup, ulyny küçüni hemmäni şular ýaly toý getirgeý bismillah Allah. Nden, semizinden, daýawyndan, urşguryndan, ýuhasyndan, patgalymyndan 7000 sany goşun saýlap aldy. O wagtam bar eken batgalym. Gökçe şahyr ölmän eken, ölüm meýdanynda towalla tagsyr edip.